Türkmenistanyň merkezi banky pandemiýa sebäpli daşary ýurtlardan dolanyp bilmeýän türkmen raýatlaryna Western Union pul geçirim hyzmatlary arkaly her aýda iýermäge rugsat berilýän maliýe terişleriniň möçberini $500 çeline artdyrmaga rugsat berdi diýip ýarym resmi Türkmen portal nesiri habar berýär. Sol bir wagtda koronavirus pandemiýasynyň tutuş dünýäde ýaýrap başlamagyndan ençeme aý wagt geçen soň kabul edilen bu täze mümkinçiligiň daşary ýurtlarda bilim alýan türkmen studentlerine degisli däldigi hem bellenilýär. Galy bertede Azatlyk radiosynyň yerli habarçylary bu düzgünüň iş ýüzünde entek berja edilip başlanmandygyny aýdarlar. Türkmen hökümetine ýakynlygy bilen tanalýan Türkmen portal nesiri 22-nji iýunda çap eden hasabatynda Western Union arkaly $500 möçberinde pul ugratmak düzgününiň eýäm güýje girendigini öňe sürdi. Bellesek ozalky düzgüne laýyklykda pul geçirim hyzmatlary arkaly her aýda diňe $200 möçberinde pul ugratyp bolýardy. Maglumata görä pul terişlerini ýurdun daşary işler ministrliginiň we migrasiýa gullugynyň bilelikde tasdiklan sanawyna girdilen raýatlar kabul edip bilerler. Ýöne bu sanawy adamlaryň haýsy talaplara laýyklykda goşulýandygy äskär edilmeýär. Bu ağırlıkta Azatlyk radiosynyň yerli habarçylary ýarym resmi türkmen nesirinde peýda bolan habaryň iş ýüzünde entek berjaý edilmeýändigini aýdarlar. Men şuň banka barp $500 uratmaga synanstym. Häzir çelini üýtgän hiç zat ýok. Öňküsi ýaly diňe $200 ugratip bolýar diýip Azatlygyň Aşgabatda habarçylarynyň biri 23-nji iýunda gurrun berdi. Bu maglumatlar boýunça türkmen banklarinden hiç hili resmi düşündüris almak başartmady. Bellemeli ýeri türkmen häkimetläriniň daşary ýurtlarda galan türkmenistanlylary goldamak maksadyndan ugur alınıp dörüdülendigi aýdylýan bu mümkinçilik COVID-19 virusynyň tutuş dünýäde ýaýrap başlamagyndan seýledi onuň fevral aýynda pandemiýa diýip yglan edilmeginden 5 aý çemesi wagt geçeninden soň yglan edildi. Ýogsa global koronavirus pandemiýasy sebäpli halkara hereketiň çäklendirilmegi bilen daşary ýurtlarda galan türkmenistanlylar Azatlyk bilen söhbetleşdiklerinde agyr günlere düşendiklerini, yerli türkmen wekilleriniň hem himayet bermeýändiklerini gurrun beripdiler. Bu türkmenistanlylaryň arasynda daşary ýurtlarda bilim alýan türkmen studentleri hem bar. Emma häzir olaryň pul uratmakdaky täze mümkinçiliklerden näme sebäpden mahrum edilendigi barada düşündüris berilmeýär. Munyň bilen baglykda daşary ýurtlardaky türkmen studentleri Azatlyk radiosy bilen habarlaşyp öz nägileliklerini bildirdiler. Bizi studentleri adam urnunda goýanoklarmy, daşary ýurtlardaky studentleriň köpüsi ýygyna Türkmenistana dolanmak isleýär, emma hiç ýyly uçur reisi ýok. Tölegiň edilmeýändigi sebäpli uniwersitet umumy ýaşaýyşyndan çykarmak bilen haýwadatýar. Studentler nämäniň hasabyna ýaşamaly, gün görmeli. Häzir Western Union arkaly her aý gelýän $180 bir otagy hem kireýini alyp bolmaýar diýip Hytaýyň ýokary gujaýlarynyň birinde bilim alýan türkmen studenti anonimlik şertinde 23-nji iýunda gurrun berdi. Bellesek koronavirus pandemiýasy bilen baglykda geçen hepde türkmen howa ýollary halkara uçur gatnawlaryny täzeden ýola goýmagy 20-nji iýule çelini ýyda süýsürýändigini ma'lum edipdi. Pakistan metbugaty TOPH taslamasynyň maliýe zerurlyklarynyň çözülmändigini habar berýär. Bahasy $10 milliard barabar TOPH gaz geçiriji taslamasynyň maliýe zerurlyklary çözülmedi diýip Pakistanyň The News neşri habar berýär. Neşriň maglumatyna görä Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan transmilli gaz geçirijisiniň maliýe zerurlyklaryny çözmek işlerini deslapky meýilnamaga görä 2016-njy ýylyň dekabryna tamamlamak meýilleşdirilipdir. Inni Pakistan häkimetleri Türkmen gaz kampaniýasynyň degişli işleri 2021-nji ýylda tamamlamagy öz üstüne alanyny aýdýarlar. Şonuň üçin deslapky meýilnamaga görä 2020-nji ýylda işe girdilmegi meýilleşdirilen taslama 2023-nji ýylda işläp başlar diýip The News neşri Pakistanyň ýokary derejeli häkimiýet wekillerine salgylanyp habar berýär. Mundan ozal taslamanyň öz şäginden geçýän böleginiň gurulşynyň tamamlananyny aýdan Türkmen hökümeti 29-njy maýda geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisinde ýene bir gezek onuň Türkmen şägine kewşirlenen turbolary oturtmak işleriniň dowam edýändigini aýtdy. TOPH-yň gurulşyny 2015-nji ýylyň dekabryna Mary welaýatyna badalga berildi. Ýöne ondan bäri geçen döwrüň dowamyna taslamanyň gurulşyk işleriniň iç ýüzü barada Türkmen metbugatyna tutarykly we anyk maglumat az berildi.
Pakistan metbugatynyň taslamanyň 2023-nji ýylda işe girdilmegi barada beren maglumatyny seljeren merkezade boýunça ekspert Bruce Panier bu ýagdaýa şüpheli garaýar. Ol taslamanyň häzirki şertlerde maliýe we howpsuzlyk taýdan durnuklulygyna soragy çemeleşýär. Technically, Türkmen Gas is the operator of the project. Tekniki taýdan bu taslamanyň ýerine ýetirjisi Türkmen gazyr. Şonuň üçin taslamanyň durmuşa geçirileri ýaly onuň maliýeleşdirilmegini gadanmak üçin maýedar çekmek işleri Türkmen gazyň üstüne ýüklenendir. Men şu wagtda içinde olaryň bu işe kimdir birini çekip bilenligine güwa geçen hiç bir delil görmedim. Şol sebäpden bu taslama üçin düýbünden pul ýok diýip ekspert aýtdy. Taslamany ýerine ýetirýän TOPH Pipeline Company Limited kompaniýasyna Türkmen Gaz döwlet konserni ýol başçylyk edýär. Who is going to be able to build this pipeline across Afghanistan and the Häzirki şertlerde bu trubu geçirjini Awganystanyň çäginden çekmäge kimin gurubu çatar diýip ekspert soraýar. Can't guarantee security for this. You're going to have to allot a Munyň howpsuzlygyny kepil geçip bolmaýar. Onuň guruluşynyň howpsuzlygyny üçin etmek üçin epetli howpsuzlyk işgär gerek. Guruluşyk tamamlanan ýagdaýynda da oňa howp awramajakdygyny güwa geçmek kyn. Şonuň üçin oňa maýedar tapmak kyn. Eger maýedar tapylan ýagdaýynda da trubu geçirjini gurmak kyn bolar. Eger gurulan ýagdaýynda da Awganystanyňky häzirki şertler sebäpli gaz geçirjiniň üstü bilen gazyň bökdönüşsiz Pakistana çenli iýerilmegini kepil geçmek kyn bolar diýip Panier düşündirdi. Türkmenistanyň günnor sebitlerinde bolan Harasatdan märi 2 aýa golaý wagtyň geçendigine garamadan Lebabyň ençeme etrapdyr owasynda elektrik togy we öý telefonlary hinit hem doly dikeldilmeýär. Käbir sebitleriň ilatyna elektrik energiýasi günüň dowamında diňe 2 sagat berilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň Lebaba sapar eden habarçysy habar berýär. Internet tas ähli ýerde işlemeýär. İşleýän bolsa belaýatyň diňe 5%-inde işleýändir. Köp ýerlerde tok we öý telefonlary hinit hem dikeldilmendir. Para etrafynyň goýgala, jendi, garamış we maltumulu daýhan birleşiklerinde günüň dowamında 2 saat elektrik togyny berýärler. Çarjewde we farapda bolsa tok, öý telefon liniýalaryny dikeldiş işleri başlapdyr diýip gidlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 22-nji iýunda gurrun berdi. Ýatlasak 27-nji aprelde Lebabyň we Mari welaýatlaryna gelen aputupanyň netijesinde sebitlerin ýüzlerçe ýaşaýyş jaýyna we durmuş maksatly desalara periyetip adından 37 adam ölüpdi ve başga da 14 yaralanypdy. Şeýle de şonda welaýatyň käbir sebitlerinde elektrik energiýasy, su, internet hyzmatlary we öý telefon liniýalary kesilipdi. Habarçy Harasatdan soň galkynç etrawynyň Watan we Ostu ýaly owalarynaky käbir ýaşaýyş jaýlaryň haraba öwrülendigini aýdyp, olarda dikeldiş işleriniň henit hem geçirilmändigine ünsü çekdi. Çärjegiň ençeme owasynda şol sanda gyzyl ýapdy, henit hem durmuş dikeldilmändir diýip habarçy belledi. Onuň sözüne görä käbir sebitleriň ýaşaýjylary özlerine kömek edilmeýändigini aýdyp, köçelerde, döwlet binalarynyň öňünde hökümete garşy protest geçirmek çärelerini dowam etdirýärler. Lebabylar adamyň ajaly ýetse, hökman diktator gerek däldigini aprel wakasynda düşünene meňdeýär. Batyrga herekete geçen Lebabyllary görse bolýar. Sebäbi Farap we Çärjew etraplarynyň we Türkmenabad şäheriniň ýaşaýjylary tat her gün diýenýaly häkimligiň binasynyň öňünde protest geçirýärler diýip habarçy aýtdy. Mundan başol Harasatdan soň heniz dikeldiş işleri geçirilmedik etraplary giren hem de çykan adamlaryň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň we polisiýa işgärleri tarapyndan barlanýandygyny belledi. Organ işgärleri etraplara girip çykan adamlaryň telefonlaryny barlaýarlar. Olar esasan da videolar we suratlar bölümini barlap, telefonunda hiç zat bolmadyk adamlary goýberýärler. Olar bu adamlaryň videodur suratlary internet bar sebitlere barıp internete yerleştirmeginden alady edýärler diýip habarçy aýtdy. Azatlyk radiosu baýdylanlar barada Lebaby welaýat häkimliginden we polisiýasyndan şeýledi Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Türkmenabatdaky bölüminden kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda aprel aýynyň ahirinde Lebaby we Mari welaýatlarynda bolan aputupanyň ýa-da onuň ilaty ýetiren ziýany barada internetde videolar peýda bolup başlanandan soň Lebabyda internet hyzmaty kesildi we Türkmenabad bilen aratnaşaga geçmek kynlaşdy.